Baran oglanym ýeke ogul bolansoň, ýigit ýeňňäň öýüne getirdiler. Ýigit ýeňňe dwaýurny erkek doganynyň öýüne getirdiler. Ýagny ýigidiň gelnejesiniň öýüne. Saçaga saçak ýazypdyrlar. Toýuňda gaýtsyn diýilýän dileg iň gowy dilegleriň biri eken. Toýuňda gaýdýan eken, gaýtarýan eken Allatagalla her bir bendesiniň üstünden. Her biriňize minnetdar. Alla razy bolsun sag boluň. Alla ýalkasyn gaty begendik. Iki dünýäňiz abat bolsun. Düýn biraz ýadadyk. Üşedim men. Ýigit ýeňňe owadan edip nakrywać etdiripdir stoluny. Aýsona tagamlarmyka düýnkem. Düýn düşürip ýetişmedim. Ýöne owadan boldy. Sag bolsunlar. Allaha şükür. Sag boluň sizede. Ýagşy dilegleriňiz Alladan gaýtsyn. Düýn gellanjy geldi, onnoň birinji arzuwlara bardyk, oglanyň öýüne bardyk, ejesi dädesi begendi. Aý, ýaşynmaly-a indi men. Ejesi dädesi begendi. Onnoň. Onnoň Musaýewyna gitdik. Musaýew bolanda swidetel bolýar, oglanyň swideteli, ýagny kiçilik çagalyk dosty. Onnoň ýigit ýeňňäň öýüne geldik, ýagny agasynyň öýüne. Beter gowy garşyladylar. Tans eden, deprek çalan oglanlar, gyzlar, guramaçylar hemmäňiz sag boluň. Tort bişirenler. Her öýe baramyzda tort kesdik, datdyk we dadyrdyk. Sylag-hormatyňyz Alladan gaýtsyn. Bolýa men ýaşynaýyn. Aýsona ejekeden Owadan podnos geldi. Balyk nähili? Kartoşka fri. A это курица nawernoe. Sag bol Aýsona. Ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn diýip ata-babalarymyz ýöne ýere aýtmandyr. Il-gün bilen toý sowulyp gitdi. Ýaman owadan boldy. Şu wagt daşyndan storisler görýän-ä, duýgulanýan indi men o zadyň içinde-de näme diýsemkäm, ýagny maşynyň içinde, zagsda, toýda hemme kişä ýetişip bolanok, ýöne daşyndan görýän-ä şu storisler, wideolar, Aýnulaň storisde waşe kadr. Wagt köşkde düýn hezil edipdirler oglanlar, gyzlar, gyz tarap, oglan tarap. Diş atyşypdyr diýeýin-de gazal bilen. Umuman hemme zat gowy. Il-gün, dost-ýar hemmesi sag bolsun. Toýuňyzda gaýtsyn. Düýn men başagaý bolup ýigit ýeňňäň öýünde hiç zat surata düşürip bilmedim. Ýigit ýeňňäň öýüne baraňda şun ýalyjak edip tort kesdirýärler soňam iýip içýär gyz tarapdan gelen myhmanlar. Ýigit ýeňňe sag bolsunlar. Aýsona toý tagamlary bezedä muny. Siz bezediňiz. Züleýha bezedimi? Züleýha sag bol. Zehinli, hawa gelejekde-de ussat diýip at goýjak oglanlar ine täze albom ýutubda-da bardyr-a. Dogry dälmi? Timurjan bar, ine Meýlisjan bar, ikiňiz üstünlik dost. Malades birleşip gaty dogry etdiňiz. Ynha, begendim. Ýaňam ine biz şu Gala restoranyň açylyşynda şu taýda-da şu oglanlar biziň içimizde gaýtalaýan aýdymlarymyzyň hemmesini bize sözsüz çalyp berdiler. Bizem içimizden gaýtalap üstüne goşulyp otyrys-da. Janyňyz sag bolsun. Çalýan sazlaryňyz ýaly. Halkam. Elmydama ýüzüň ýylgyryp dur. O bärki wagtam ýataňda-da şeýdip gülüp ýatýaňmy? Koneşno. Malades, malades. Janyň sag bolsun. Ýemu peredaý. Ýeý. Dawayte. Daway, da, da. O mikrofon başga. O, Ýazgül, Ýazgül. Ýa ol o taýda diňe bir men men özüme gutladyň. Indi hemme adamlara gutlap berseň. Ýazgül-ä tanaýansyňyz. Hawa, bywşy Türkmenportalyň näme ýüzütdi. Iş adam Ýazgül öýmeler. Hawa, milliligi, millilik nyşany. Hä, yzyndan sloganam hökman aýtmaly. Ýazgül Öýmeler millilik nyşanynyň esasy esaslandyryjysy. Ýazgüljan, gutlap ber. Ýaňam gutladym daşynda. Rysgal bereket saçak doly bolsun müşderleň sany kän bolsun. Bileje gezeli agyr ýerlikde. Brat wallahi. Boşa gol bir ýana bileje bol. Gutly bolsun. Süýjülikde. Hawa. Bolýa, bolýa. Bolýa, bolýa. Indi bolsa hemme bir. Andre! Hey! Ya, Ada production adylanam. Ada production. Ada, ha, logosu. Ada ýok, logosu. Bolany Ada production. Ada production şuň içinde de syganok hemmedir. Şuna çagyrdy. Ada, Ada näme saljak? Adam ýok, ýok, ada salmaýar. Bir, iki, üç. Alaja. Arçalyk. Arçalyk. Näme üçin? Kerim Hally bilen saňa garaşýas. Kino Kinoň görkeziliş dabarasy. Garaşýas. Kerim Hally bilen maňamy? Hawa. Bolýar, sag boluň. Garaşýas. Indi näçesine bolýar? Bir gün on üçüne. On üçüne. O gün meň den roždeniýam bar. Şo taýda ýuwýas. Umuman, ähli amatlyklary özünde jemleýän täze Gala restoranynyň açylyş dabarasy. Bu gün şu dabaraly toýumyzy hormatlabam ýurdumyzda meşhur estrada aýdymçylarymyz, halk bagşylarymyz, Men aldym ýöne onda ýene birini alýan. Batyr, höwür köp bolsun Allajan. Dostlar, Batyr Batyrowyň üç sany korotki metražly filmi çykýar. Olam on üçüne ine durmuş öwrümleri diýýär. Ol üç sany wakadan ybarat. Iki sany bolan waka esasynda biri şeýle eje hakdaky film. Oguzhan adyndaky Türkmen film birleşigi hödürleýär. Ony Aşgabat kinoteatrda hemmäňizi görmäne çagyrýas. Mugt hiç hili pulsuz. Ýöne hakykatdan hem göreniňe degýän film. Batyr höwri köp bolsun dostjan. Hormatym sylagym bilýäň adyň nähilidigini. Ýok, ýaranok diýýärler, men bolşum ýaraýan ýaly. Sen 77% skidka edip bolmaýar o janam janyň sag bolsun. Hasap ýalňyşdymy? Ýa kalkulýasiýa ýalňyşýaň, ýa kalkulýatoryň döwüpmi? Basaýmy? Näme bolýar jan aga? Basaýmy? Ýok. Bir zat aýdaýyn. Bir zat aýdaýyn. Şu söwda. Sungatdan has başgarak zat eken. Söwdada utarsyň, batarsyň, bu bolmaly zat. Ýöne esasy zat şu söwdada seň edýän işleň, seň hödürleýän harytlaň adamlaryň ýüregine batmaly. Hakyky ana bu söz ýaranok däl eken adamlar. Gülýärler gelip gör tüweleme. Ýöne kalkulýator döwüp arasynda. Doç, ty ço ne spiş? A? Uje pozno, nado spat.